European Union, which is, I want to make attention that I am almost 2 years trying to get asylum in Europe. It is not easy to criticize the government, especially like Turkmenistan, which is most closed, worst country in the world. Dört gün Galados'ta bilan etdim. 4 günden soň meniň öz maşgalamyň haýyşdy boýunça duruldum. Bolmasa durulmak niýetim ýokdy. Ýöne Polşada men 20 ay boldum, aly bilmedim. Men ýöne şeýdip o tarafa bu tarafa gidip görmekden ýadadım. Meniň ne diýdim, Polşa depterini ýapdym. Men Polşaga gitjek geldim. Bular şonda da garamazdan maňa hem biledim alypdyrlar aýyň 12-sine, hem şoň gitmesem türmäge girersiň diýip ýazypdyrlar aşagyna. Seni türmäge sokar, türmäge iýerip bilýäs diýip ýazypdyrlar. Men hem olary türmeden gorkanmak, türmäge gitmelim bolsa gidäjek ýany ýok. O syýasy aktivizm bilen, demokratiýa bilen, söz atdy bilen görüşmegiň bahasy bu ýurtda da türme bolsa türmäge giräjek diýdim, ýöne gitjek geldim. Europa jemi men 2 gelek geldim. Birinji gelek konferensiýa gelip gitdim. Şo konferensiýa gelmegimizden bir gün öňünden bir de näbelli 5 sany adam tarapyndan üstümizde hopa awanyp topuldylar. Ýanymyzdaky aktivist illeşlemeden balnitsa düşdiler, hastahana. Ve neticede maňa hop awanyanyny gördüm ve Türkiýe hökümetiniň birin işimize yüzlöy garayanlygyny göz getiremden soň, çünkü biz polisiýa kaziýete arz edipdik. Ondan soň bu ol ýerde durmagy hoply hasaplap Ýewropa, Polşa döwletine gaçyp atalga soradym. Hepdäniň Juma günü, ýani düýnlerlegiň Juma günü maňa habar geldi, adwokatymdan gowy habar diýip ýokary kaziýet hep aýyň 12-sine iýermelärligi barady we şu taýdaky galmak, ýaşamak, hemme çykdajalarny garşylamak boýunça işler alınıp barylmaly diýip karar çykardy we inni bolmanyna ýokary kaziýetiň netijesini görýänçem şu taýda galyp bilýän. Olum bilemok näçe wagt turjak, 5 ay turjakmy, 1 ýyl turjakmy ýokary kaziýet biljek gel. Ýöne bu diňeň tak Dublin meselesini çözmek. Dublin meselesini çözüňden soň ýene 1 ýyl gowrak, belki 15 ay ondan soň aýdylanyş ol. 15 aýlap sığınma meselesi ýatyr. Şonuň netijesem meniň açlyk ulan etmegimden soň we Amsterdam'ın merkezinde protest çäretini, ýekelikdäki protest çäretini gurnamagym netijesinde we Azatlyk radiosyna da köp sag bolsun. Meniň bu ýekelikdäki protestimi eşitdirmäge kömek bereni üçin bolsa gerek. İşlemene de mümkünçülük beren ok, ýaşamana da mümkünçülük beren ok. Hatda men şo kampanyna ýadyma düşýär. Akşam nakaryny şeýle bir gün görüp seredipdim da. Şunu aljak bir sir berýärler, bir sancak, bir dilimjik buhanka çörek berýärler. O akşam nakaryna berýärler şonu.
Hemmesi şo taýdakylaryň aşdygyna göz ýetirdim-de, kampdakylaryň da.